Oba ýaşaýjylary şäher bankomatlarynyň pulny atlaşdyrmak üçin ynanç hatyny resmileşdirmeli. Bayramaly etrafynyň oba ýaşaýjylary şäherde ýerleşýän bankomatlardan pulny atlaşdyrmak üçin notarial edaralardan ynanç hatyny resmileşdirmeli. Farap boýa darganaty etraflaryny pensiýalaryny atalmagy hukugy bolan pensionerler 2 ay bäri pensiýa haklaryny alyp bilmeýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Oba ýaşaýjylary şäher bankomatlarynyň pulny atlaşdyrmak üçin şäherde ýaşaýan adamyň adyny notarius üstü bilen ynanç hatyny bermeli diýip Bayramaly habarçy 16 sentýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ynanç hatyny oba ýaşaýjysynyň öz bank kartyny şäher ýaşaýjysyna ynanýanlygy, oňa her ay bankomatdan öz aýlygyny atlaşdyrmaga ruhsat berýänligi ýazylýar. Bu haty almak üçin notariusa 200 manat tölemeli. Ynanç hatynyň möhleti 2 ýyl. Käbir adamlar nädibem bolsa öz aýlyklaryny almak üçin şeýle haty alyp başlady diýip habarçy maglumat berdi. Türkmen banklary ýurtda bankomatlaryň oba ýa-da şäher hukukly ilatyny okatlara görä bölünüşigi barada maglumat bermeýär. Türkmenistanda ilatyň zähmet haklarynyň pensiýa we döwlet kömek pullarynyň nagdal görnüşde tölenilmegi soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri tapgyrlaýyn durmuşa geçirildi. Ýöne soňky 3 ýyl bäri ykdysady problemlaryň ýitileşmegi bilen ýurdun dürli künjeklerini raýatlar bankomatlardan pul atlaşdyrmak kynçylygy bilen häli şinni ýüzbeýiz bolýar. Azatlyk radiosynyň lewaply habarçysynyň habar bermegine görä welaýatyň käbir regionlaryna 75 ýaşdan geçen pensionerler öz pensiýa haklaryny 2 ay bäri nagd görnüşini alyp bilmeýär. Düdügüne görä olar öz pensiýalaryny bank şahamçylarynyň nagd görnüşini almaly. Habarçy Farap etrawyna darganaty etrawyna welaýatyň halkawat we üçgörsen geňeşliklerini 75 ýaşdan geçen raýatlaryň 2 ay bäri öz pensiýa haklaryny alyp bilmeýänliklerini habar berdi. Habarçy darganaty etrawynyň sosial üçünçülük edarasyna hasaba alynan ýaşy 75-den ýokary pensionerleriň umumy sanynyň 60 adamlygyny 80 ýaşdan geçen pensionerleriň bolsa 20 adamlygyny habar berdi. Olar her ay öz pensiýa haklaryny nagd görnüşini kabul edip alýarlar. Bu uly san näle etrafy üçin ýöne döwletiň sanyjy ýaşly raýata pul ýetirip berip bilmezligi uly problema diýip habarçy anonim şertde habar berdi. Ol nagd kynçylygyndan ejer çekýän bir welaýet ýaşaýjysynyň dukanlardan azy karyt dermanhanalardan däri derman satyn almakda çekýän kynçylygy barada habar berdi. Azatlyk radiosy habarçynyň gurrundaşynyň howpsuzlygyny nazarda tutup onuň şahsiýetini aýan edýän maglumatlary agdamakdan saklanýar. Onuň maglumatlaryna görä oba kassiri etrap bankyna pulun ýokdugyny, bankomatlary pul goýulmaýanlygyny aýdýar. Adamlardan bolsa garaşmagy soraýar. Türkmenistanda 2018-nji ýylyň martyna çenli 65 ýaşdan ýokary raýatlar, 2018-nji ýylyň maý aýyndan başlap 70 ýaşdan ýokary raýatlar öz pensiýa haklaryny nagd görnüşini alyp bilýärdi. Häzirki wagtda pensiýa haklaryny nagd görnüşini almagy hukugy bolan raýatlaryň ýaş çägi 75 ýaşdan ýokary raýatlara degişlidir. Azatlyk radiosy raýatlaryň pensiýa haklarynyň gijikdirilmegi barada Lewap welaýatynyň sosial üçünçülük edarasynyň goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň üstüne pandemiýa çäklendirmeleriniň we global nevit bahalarynyň aşaklamagynyň goşulmagy bilen ýurtdaky maliýe ýetmezçiligi hassa ýitileşdi. Ýurdun bankomatlaryna nagd pul tapdyrmaýar. Olaryň öňünde gijeden nobaty durýan adamlar käte hepdelep, käte-de aýlap zähmet pensiýa haklaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýärler. Ýöne ýurt resmiýetleri bu kynçylyklary açaçan agdamaýar. Oňa derek döwlet media we metbuat serişlerine gije günnüz ýurtdaky ösüşler diýilýän sepgitler mahabatlandyrylýar.